kesipýär. Pygamberimiziň hadysynda gelýär-de, Inner rejule inner rejule le yekzib. Adam ma, zenana ba aldaýar diýýär. We ýeteharra al kezib. Ýalan doly aldap ýör, doly aldap ýör, doly aldap ýör. Hatta ýuktaba indallahi kezzaban. Şu erkek zenany doly aldap gezip ýör-de, şol aldap, aldap ahyr Allaň ýanynda näme bolýar? Kezzap diýip ýazylýar diýýär. Ertir kyýamat güni ol adam haly näme bolar? Allah Tagalaň ýanyna barsaň, falany kezzap gelsin. Şu diliňe beter habardar bolmaly. We inner rejule bir adam ma dogryny aýtýar. We ýeteharra as-sidq. Zol dogry aýtjak bolup alada tutýan, alada tutýan, hatda ýuktaba indallahi siddikan, ta ki näme bolýar? Şol adam Allaň ýanynda siddik ýazylýar. Onsoň şo taýdan bolsa şi diliň dil la şo iki barmak dil şi dil bela diş gala diýýär. Şi diliňe habardar bolmaly. Ýalan aldasaň mamla bolup dur-da entejik sen beýle şeýle gyşarsaň 500 müň tümen 1 million peýdahy. Emma şo eger aldap şony iýmeli bolsa set derset haram. Bu gürrüňdeki niçin gürrüň ýok. Gürrüň bar şo oglanjyklaryň üstüne. Oglanjyklar bar-da, palanjan bärik gel bir zat bereýin. Şo bir zat bereýin diýip bermeseň bu hem ýalan. Dogrujasyny aýtmaly-da. Bärik gel işim bar. Bärik gel falan. Emma sen aldasaň erteki gün näme etýär? Şol oglan aldamany öwrenýär. Hä, aldasaň bolýar. Dädem meni aldapdy. Nänemdeki meni aldapdy. Meni senden şol oglanjyk ýalan öwrenýär. Oglanlar bilen sadagat. Bilýäňmi? Dogryňy aýt, gurjakýa diýýäň-da. Wagty oglan dogrusyny aýtdy diýýäň, gurma indi sen şada. Sen dogryňy aýt, gurjakýa diýip dursaň, dogryňy aýdyp ýene ýüzüne ýapsaň bar ahim şada. Bir olakan bir. Hom ol oglan erteki gün dogryny aýtmaýar. We gurmaň hakynda bolsa oglanjyklar bar, şu oglanjyklar janyňy ýakýar da bilýäň. Kakmalasaň-da bolanak. Ýöne şuny bille gal, ki Pygamber sallam aýdypdyr, oglan 7 ýaşança gurmaly eden. We bir wagtda kakmalaýat günäkär bolup, Kemez-kem ýüze urmaly däden. Şi ýüz pygamberimiz ýüze urmaň diýipdir. Ne heýwanyň ýüzüne, ne adamyň ýüzüne. Awala oglan ýedi ýaşaja urmaly däden. Bir wagtda janyň ýanyp kakmaýaňmy, ýüzüne urmaly däden musulman dogan. Ne ynsanyň, ne heýwanyň şuňa habardar bolmaly.